Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 25-nji sentýarda ilata gaz, togy, suwy, nahar dugduny mut bermek düzgünni ýatyrmak barada karara gol çekdi. Ol bu karara ýaşullaryň köp sanly teklipleri esasynda gelenligini aýtdy we şol wagtda raýatlaryň girdejileriniň görnetin ýokarlananyny, her maşgala gazanç etmek, çağalaryny eklemek üçin mümkinçilik döredilenligini belledi. Berdimuhammedowyň mutçylygy şeýle-de ýaşaýyş şaýlary we jemaat hyzmatlary boýunça berilýän ýeňillikleri ýatyrmak barada eden teklibi halk maslahatynyň mejlisinde gürrüllüli el çarpışmalary bilen kabul edildi. Emma bu täzelikden soň Azatlyk radiosu bilen anonim şertde gurulşan yerli ýaşaýjylaryň köpüsi prezidentiň aýdýanlary bilen alalysmaýar we garaşsyzlyk ýyllarynyň başyna girilen ýeňillikleriň ýatyrylmagynyň olalym ýetdegitde ýaşaýan adamlaryň durmuşyny has agyrlaşdyrjakdygyny öňe sürýär. Hakykatda ýaşullar maslahatynyň agdalary ilata berilýän ýeňillikleri ýatyrmak pikirini adyndan 3 ýyl bäri öňe sürýärler. Bu teklip Türkmenistanyň Orsiýet, Eýran ýaly ýer gazalçylaryny ýitirmegine, 2017-nji ýylda Aşgabatda geçirilen Aziýa oýunlary we beýleki gymmatbaha proýektler bilen baglanykda ýitileşen maliýe kynçylyklaryna gabat geldi. Öňkü ýyllarda ilata mutya ýeňillikli bahadan berilýän haritler we hyzmatlar Türkmenistanyň adam hakyna edilýän alada hökmüni mazamlanyp gelindi. Emma bu alada ilki geçen ýyl 9-10 oktýabrda gazyň, togyň we suwuň mut berilýän böleginden artyk ulanylan möçberine täze has gymmat bagalaryň giýrilmegi bilen görnetin adalan bolsa inni düýpden başga ýagdaý döreýäni meňdýär. Geçen ýyl ýaşullar maslahatynda gelinen karardan soň gazyň, togyň, suwuň we nahar dugdunyň mut berilýän möçberi saklanyp galýany artyk ulansaň aşy köp töleg tölemeli edildi. Bu bir tarapdan tygşytlyk üçin gowy boldy. Emma indi adamlar nädip ýaşar bilmedim. Sebäbi köp adam iýsiz, juda garyp günne ýaşaýar diýip adynyň aýdylmalygyny soran 56 ýaşly Aşgabatly Azatlyk radiosyna aýtdy. Prezident Berdimuhammedowyň hem belleşýär Türkmenistanyň aýlyklar ýylda 10% köpeldirler. Emma ýaşaýjylar Berdimuhammedowyň bu delili bilen düýpden alalysmaýarlar. Döwlet dostlugyny ilatyň girdejileri barada gurrun edenini bilip ýa bilmän hem ise bir taraply gurrun edýär. Mysal üçin ol aýlyklaryň 10 göterim köpeldirýänligini aýdyp şol aýlyk köpeltmesiniň gapdalyndan durmuşyň petinden 70-80% gymmatlaýanlygyny aýtmaýar diýip 5 şaganyň enesi Senemgül Azatlyk radiosyna aýtdy. Türkmenistanyň adamlaryň baýanyny, elleriniň udadan ýerine ýetýänligi aýdylsa-da, bazar sebäbiniň näçe durýanlygy, inflasiýanyň we işsizligiň derejesi, ýurdun umumy ilat sany barada halka maglumat berilmeýär. 2018-nji ýylyň ortaçy aýlygy prezident Berdimuhammedowyň geçen ýylyň iýul aýynda gol çeken kararyna laýyklykda 715 manat diýilip kesitlendi. 715 manat bolsa, dollaryň gara bazarda akynlaryndan hasap beretsem, $35 ýaly pul bolýar diýip Senemgül aýtdy. Onun sözlerine göre, eger bazarda akynlaryklar doňup duran bolsa, manadyň hümmeti häzirki ýaly pesilmedik bolsa, prezidentiň girdejiler görnetin köpelli diýen sözleri biraz hakykata golaýlardy. Emma häzirki ýagdaýda düýpden heňe gelmeýär. Türkmenistanyň gaz, togy, suw we nahar dugduny ilata mut bermek düzgüni garaşsyzlygyň başga ýyllaryna girdildi we onuň 2030-njy ýyla çenli saklanmagy wada berildi. Türkmen rejiminiň tanqyçylary bu düzgüniň populizm bolanlygyny we azat bazar düzgünlerini ters gelýänligini, ykdysady ösüşi, raýatlaryň bazar şertlerine ýaşamak öwrenmegine päsgel berýänligini, onuň uzak gitmän ýatyryljakdygyny turuw başdan aýdyp geldiler.